الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد شهدت في دار عبد الله بن جدعان حلفا ما أحب أن لي به حمر حمر النعم ولو أدعى به في الإسلام لأجبت أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم درودي بعدد هادي دينغا رسولي رحمة للعالمين غا Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhirdi aýşy. Jahan röwşen az jemaly Muhammed Dilim zinde şud az hyýaly Muhammed Hoşan mescidu minberu dersgah Hoşan mescidu minberu dersgah Ki başat deru qilu qali Muhammed Huda der intizari hamd manis Muhammed dide der rahi senanis Muhammed hamidi hamdi Huda bes Huda madh aferini Mustafa bes Muhammed az tu mi khahim Huda ra Muhammed az tu mi khahim Huda ra Hudaýa az tu yşky Mustafa ra Yhlas bilen we awazy belent durud şerif okaýanlaryňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Uzak we ýakynlardan gelen myhman muazzezler, Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sekizlenji başy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Öňki juma huzurlaryňyzda beýan boldy ki, biziň pygamberimiz Allah Taalanyň sewer pygamberi. Serweri kainat, Seýýidus Sekaleýn, Imamul Kyblateýn, Sakyýe Köwser, Şafi Mahşer, Mahbuby Huda Muhammedi Mustafa bawazy belend aýdyň sallallahu aleýhi we sellem. Agalarynyň Abu Talybyň tahti terbiýesinde llasynda bularyň özi 12 ýaşlarynda Tijareti karwanlar bilen Şama tarap sapar etdi we o ýerde bolan wakalar ba tefsil beýan boldy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň keramat we şerapatlary ki wukuwa gelipdi, olar ba tefsil beýan boldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem kiçijikliklerinden Köp bir ba-ahlak, ba-diýanat, ba-sadakat, rastgöý, emin we sahyby sypaty alyýet. Tamamy ýagşy sypatlar biziň Pygamberimizde Kiçijiklikden bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem takryban 14 ýa 15 ýa 20 ýaşlarynda binabar ihtilafy rowaýat Arap kowmunyň içinde bir ketdeken uruş wukuwa geldi. Bul uruşyň adyna taryh-u siretiň kitaplarynda Harbul Fijar diýip at berlipdir. Bul uruş kabile-i Kureýş we bul kabilanyň ketdesi Kanana, Beni Kanana Şul ketdeken kabila bilen Kaýs we Aýlan diýen kabilanyň ortasynda bir ketde kowmy uruş peýda boldy. Bul uruşga awwala bir näçe närseler sebäp bolandy. Awwalky uruşlarda az-köp zahmy we jenjeller boldy, lekin has ketdeken däldi, uruş ketdelmezden owwal moýsefitler orta düşüp gaýtardylar. Amma Dördünji mertebede bul uruşyň özi köp ketde uruş boldy. Beni Kananadan Barraz diýen bir adamyň özi Kaýsu Aýlan kabilasynyň üç neferini katl etdi. Ana munuň özi sebäp bolup, kom-kom tarapdar-tarapdar bolup bir ketdeken uruş wukuwa geldi. We bul uruşda köp neferler katl boldy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ata dogan agalary hem bul uruşda şerikdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri muňa iştirak etmediler. Bul bir kowmy naittifaklyk, kowmuň ortasynda tapylan jenjal Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mundan kenarakeşlik etdiler. Muňa goşulmadylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şol adaty taýýybasy bizlerge sabak berýär ki, Hudaý nahasta eger kowum ortasynda haýsy bir janjal we naittifaklygy peýda bolsa, Elden gelse, aýdany bolar ýalak adamlar sulh etmeklige we ittifaklyk getirmeklige we bul ýanan ody öçürmeklige köşeş etmeli. We eger haýsy bir ýaş kiçiniň ýa bir garybyň elinden gelmese, bul uruşy we ody hamuş etmeklik, onda oňa muhim ki kenarakeşlik etmeli, ortasynda daman urmaly däl, goşulmaly däl. Bul biziň Pygamberimiziň adaty şerifesi we taryky hasenesi ki taryhy islam we sireti Resulullah bizlerge sabak berýär ki kowmy asabiýat, kowumperestlik we bul zatlaryň jenjeline tarap-tarap bolup goşulmaklyk Wa tereziniň pellesine münmeklik bul biziň pygamberimiziň tarykaty däl eken aziz kowumlar. Şol jihetden onuň raýy haly şul ki, edip bilseň, eger kowum içinde aýdanyň bolýar, diýeniň tutulýar, onda köşüş etmeli şol ýanan ody hamuş etjek bolmaly. We şul naittifaklygy ýogaldyp, sulh-u, ämniýet-u, ittifaklyg-u, dogan-doganlyk orta getirjek bolmaly. Näme üçin ki, islamyň tarakyýat-u pişrafty, musulmanyň tarakyýat-u pişrafty wahdet bilen, muhabbet bilen, ittifaklyg-u, ittihatlyk bilen. Eger eliňden gelmese, onda kenarakeşlik etmeli. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem muňa goşulmadylar. Gerçi tereziniň bir pellesinde agalary bardy. Inagalary goşulandy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Kureýş kowmundandy. Kureýşiň ýaşuly ýaş kiçileri hemmesi bu uruşa şerik bolandy. Kureýş we Kenana kowum birdi, Kaýs we Aýlan kowumynyň özi birdi. Amma Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi ahyrky saparynda has mejbur etdiler, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şonda hem agalarynyň öýde-pöýde zatlaryny göterişip, bakyşyp, ha, meýdana alyp baryşdylar, lekin özleri mustakym şerik bolmadylar uruşa. Ana bu Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek tarykalary aziz kowumlar. We soň bil ahyra bul uruş ga o tarap galyp bolýardy, ga bu tarap galyp bolýardy. Köp katlu kitallar boldy. Ahyrynda kowmy Kureyşdan Bir neferiň özi baryp, bir moýsefiriň özi Utba bin Rabi'a diýerdi, Bul orta çykdy dänigem, sulh edeliň, bul katlu-kitallar ortalarymyzda köpelip barýar, hemmämiz ölüp tükeneris, nistu-nabut bolarys, derbeder bolarys, sulh edeliň diýip, bul ortada gygyryberdi. Soň nämä sulh etjek diýdi bu ýaňky tarap. Olar aýtdy ki, Melamat asyl bizler diýdi. Melamatlygy gerdenine alsaň her kim melamat bolsa hiç gep ýok hatman sulh orta gelmeli. Melamat bizler ki biziň bir neferimiz bar Gaz diýen adamyň özi sizleriň üç neferiňizi nahak katl etdi. Ha şol jähetden melamat bizler melamatlygy gerdenimize aljak we sulh şuňa çenli ki öňki katl bolan üç neferiňiziň hem hun bahasyny berjek. Wa, soň ol ketde uruşda eki kança neferler katyl boldy, iki tarapdan sanap göreli, her kimiňki zyýat katyl bolan bolsa şo zyýadasynyň diýetini bersin diýdi. Hun bahasyny bersin diýdi. Eger sizlerden zyýat katyl bolan bolsa, bizler diýet berjek. Wa, diýete zamanat üçin girewi berjek. Wa, soň olar kabul etdiler, 40 neferi Beni Kenana we Kureýş tarapdan ellerine girew berip, ol janyby mukabala iberdiler we bularyň özi bardy we elindäki girewlerini görüp, garaň, wagty ki, bir tarapyň özi sulha amada bolsa we her kimiki Öz melamatlygyny we günasyny bilse gerdenine alsa, hiç gep ýok ittifak we ittihatlyk orta hatmen gelmeli. Wagty ki bularyň sulh üçin baranyny görüp we elindäki girewi alyp baran mallaryny görüp, janyby mukabyllar aýtdy ki bizler hunumyzdanam geçdik, malymyzdanam geçdik aljak däl boldy indi bizlere, indi ittifaklyk edeli diýdi. Garaň, gep halas boldy, ittifaklyk we ittihatlyk orta geldi we sulh barpa boldy. Ana, soň şul uruşnyň özi. Hajyň aýlarynda, ki ol aýlarda uruş etmeklikniň özi haramdy, şol aýlarda Muharramul Haram aýynda, hajyň aýlarynda bul uruşnyň özi wukuwa gelipdi, şol jähetden bul uruşyň adyna Harbul Hijar diýip at goýuldy. Ana bu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň takryban 15 ýa 20 ýaşlaryndady ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mundan kenarakeşlik etdiler we bil ahyra mejbur eden pillasynda agalary syrf olaryň bazy işlerine bakyşdy, amma mustaqim olaryň özi bul uruşa iştirak etmediler. We soň şul uruşdan soň mutawajjih bolalyň. Ýene bir wakya wukuwa geldi. Soň onda kowumlaryň birnäçe moýsefitleri sulh üçin, difa mazlum üçin, mazlumdan, garypdan, miskinlerden, mejburlardan, bidifa adamlardan difa etmeklik üçin bir ittihadiýe taýyn etdiler. Ol ittihadiýede Resulullah sallallahu aleýhi we sellem çapalap baryp özleri şerik boldular we goşuldylar moýsefitler bilen subhanallah. Zilkade aýynda te bu ittihadiýanyň kaýym bolmaklygyna sebep şuldy ki Zübeýdi diýen kowumdan Bir adam tüjjardy. Bul Mekge-i Mükerremä gelip, Ukazyň bazaryna käle getiren ekeni. We munuň käläsini Kureýş kowumyň serdarlaryndan birisi As ibn Wail diýerdi. Bul As ibn Wailiň özi munuň kälelerini lükge satyn aldy hemme kälelerini. We soň ol bir As ibn Wailiň özi köp bir şerir adamdy, ki paýgamberlerimize paýgamberlik berlenden soňam muhalyfatçylyk edip, we Mekge-i Mükerremede saz surudam neşir eden şul As ibn Wail we köp bir şerendaz, köp bir fasyk we fajyr, we Haramhor, nahak merdimiň mallaryny zulm edip iýen adamdy. Bol, käläni kança berjek lükge, munuň nyrhyny taýyn edip aldy däniň, käläni göterip gaýdyp goýberdi, erte beren puluňy, erte hem derek ýok, birigünem derek ýok, soňky günem derek ýok, hulasa şul ki bul musapyryň, bu tüjjaryň malyny iýjek eken, bermedi munuň özi. Munuň özi kança mertebe diläp gördi. We bazy moýsefitleriniň ýanyna öz hem ahadlarynyň ýanyna hem peýmanlarynyň ýanyna baryp gördi. Olar hem aýtdylar ki, As ibn Wail bir şerir adam. Bul bir ýaramaz adam, munuň bilen bizler barabar bolup bilmiýorys, ondan seniň hakyňy alyp berip bilmiýorys diýdiler. Bizleriň aýdanymyz oňa bolmaýar diýdi. Hulasa şul ki, munuň öňüne bir moýsefidem düşüp bilmedi we munuň hakyny As ibn Wailden alyp berip bilmedi, ýaňky Zubeýdi kowumdan bolýan adam eki tüjjardy, munuň haky As ibn Wailiň üstünde galdy. We soň munuň özi bu rakam gitse-ge-hä, bul ýürege sygmaz, Diýip köp perişan bolup, näme etjegini bilmän, haýsy moýsefidiň ýanyna barsa, ol hem arzyny soraman, haýsy serdaryň ýanyna barsa, ol hem arzyny soraman, bil-ahyry munuň özi Hanaý Kabanyň ýanynda bir dag bardy, Jebeli Abi Kubaýs diýerdi. Şol dagyň üstüne çykdy dänigem, belent awaz bilen gyşlaga tarap garap bir şyr okydy. O bul şiriň hulasasy şuldy, onuň özi öz mazlumyýetinden şikaýat etdi we aýtdy ki, maňa, Eý, Kureýş kom, sizleriň mantykaňyzda zulum boldy. Men bir musapyr adamdym, tijaratlyk üçin gelipdim, garypçylyk üçin gelipdim, kesbu-kar üçin gelipdim. Meniň getiren malymy sizleriň içiňizden bir serdaryň özi gasp edip aldy. Moýsefid serdarlardan maňa difager tapylmady, maňa hemkar tapylmady. Men öz mazlumyýetimden we mantykanyň merdiminiň zalymlygyndan şikaýat edýärin. Meniň arzymy sorajak adam bolmazmyka diýip, bul pahyr birnäçe şirlerini şol dagyň üstüne çykyp, belent owazdan okydy ki, şo ýerden okysa hemme eşidýärdi. Wagty ki, bul awazy eşidenden soň, Zubeýr ibn Abdulmuttalyp paýgamberlerimiziň atalarynyň dogany bolýar, he Abdulmuttalybyň ogly Zubeýr ibn Abdulmuttalyp. Bul. Çapalap bardy. We başga birnäçe neferler çapalap bardylar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hem çapalap bardy. We mundan ahwalyny soradylar. We bul aýtdy ki, biziň getiren malymyzy lükgede hemmesini pelan As ibn Wail özi aldy, bir rupiýa puluny bolsa bereni ýok, bar nirä barsaň eliňe azat diýip aýtýar diýdi. Kança moýsepetleriň ýanyna baryp gördüm, serdarlaryň ýanyna baryp gördüm, hiç kim hakymy alyp bermedi diýdi. Zubaýr ibn Abdul Muttalib Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi bilen gapdalyna alyp, Abdullah ibn Jud'an kowumlaryň bir ýaşulusy bir ketde moýsepidi ki, munuň öýüne bardy. Barandan soň her kowumdan muhlis-muhlis moýsepitlerden bir-bir nefer diledi. Esed ibn Abdul Uzza diýerdi, Zuhre ibn Kilab diýerdi, Temim ibn Murra diýerdi we bulary jemledi we başga hem hança neferleri jemläp, Abdullah ibn Judana aýtdy ki, siz bir taam ediň, moýsepidimiz bolýarsyňyz, siziň öýüňizde bir meşwere edeli diýdi. We wagty ki bir ýere jem bolandan soň, Aýtdy ki, Biziň gyşlagymyza musapyr gelse, biziň şäherimize tüjjar gelse we bidifa ynsanlar gelse, olaryň mallaryny alyp, olara zulum boluberse, bizleriň ne adymyz galar, ne abraýymyz galar, ne izzetimiz galar, bizler Hudanyň ýanynda hem mes'ul bolarys, bendäniň ýanynda hem mes'ul bolarys. Ata-babalarymyz Halful Fuzul diýip bularyň özi öz ortasynda bir muahide edişipdiler. Şony ýatlaly dänigem, bizlerem öz ortamyzda bir ittihadiýe gurşaly, mazlumlardan difa edeli. Garyplardan difa edeli. Ýetim u ýesirleriň haky-hukukyndan difa edeli. Her kimi ki biziň memleketimizde zalym bolsa, zalymyň elinden tutaly. Zalymy serkub edeli, mazlumyň hakyny zalymdan alyp bereli, şul hyzmat we mes'uliýeti bizler etmesek, bizleriň kowum milletimiz özlerimiz betnam, bul dünýäde hem we ahyretde hem Hudanyň ýanynda mes'ul diýdi. Wagty ki aziz kowumlar bul meşwerany edenden soň hemmeleri el berdiler. Rowaýatda gelýär, bularyň öz rowajysy Ittihadiýe eden pillasynda bir tabagyň içine we şirin suw taşlaýardylar we onuň üstünden atyr hoşbuý taşlaýardylar we her haýsy ellerini şoňa goýup äht berýärdiler ki, mana şul gepde bizler durarys diýip. Wagty ki şol tarykada bularyň hemmesi äht berdiler ki, bizler şul gepimizde durarys we mazlumdan, garypdan difa ederis we muttahid bolup zalymyň mukabalasyna kyýam ederis diýip bularyň özi ittihadiýe gurşadylar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem Şol ittihadiýaga şamyldy we şoňa ýürekden yhlas edip goşaldylar we aýtdylar ki, menem sizler bilen bile bolup, mazlumdan difa etjek, garypdan difa etjek, ýetim we ýesirden difa etjek, zalymyň mukabelasynda durup, zalymy serkub etjek diýip pygamberimize hem şol ittihadiýa goşuldylar. Pygamberimize pygamberlik berlenden soň, sahaba-i kiramlara bir gün beýan edip aýdyp berdiler, Garaň, Lakad şahidtu fi dari Abdullah ibn Jud'an. Men Abdullah ibn Jud'anyň öýünde muahide bolan pillasynda, ahd-u peýman bolan pillasynda, ittihadiýe goşulan pillasynda men hem şo ýerde hazyrdym, men hem şoňa goşuldym diýýär pygamberimiz. Hilfan ahd-u peýmana. We men şol ahada goşulanyma şunça dost tutýar diýdiler, ki eger şonuň mukabalasyna maňa araby gyzyl düýeleriň bir gäresini berjek sen şol ahatda bolmasaň diýse hem men şondan gaýtmaýaryn diýdiler şoňa goşularyn diýdiler. Subhanallah. Ha, eger şo rakam ahdu peýman islamda Her wagtda ki edilse, Pygamberlerimiz aýtdylar ki, Men şol ahd-u peýmany kabul edip şoňa baryp goşularyn diýdiler. We bu Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ummata mähribanlygy, garyba, miskinlere, mazlumlara mähribanlygy ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jewan halatynda Pygamberlik berilmezden owal olaryň kalbynda difa mazlumyýet jezbe bardy. Mazlumdan, garypdan, miskinden, ýetim we ýesirleriň haky-hukukyndan difa etmeklik jezbesi, gaýraty, yhlasy pygamberleriň kalbynda bardy ki, pygamberlerimiz muňa iştirak etdiler we goşuldylar. We bul paýgamberlerimiziň sypaty we bul taryky hasenesi aziz kowumlar bizlerge sabak berýär ki, bizler hem ittihadiýeler gurşamaly difa az mazlum üçin. Kowumlarymyzda, gyşlag we karýalarymyzda eger garyplarymyzyň, eger ýetim we ýesirlerimiziň, eger biwe we biçarelerimiziň, eger haýsy bir uzakdan gelen musapyryň, eger hak-hukuky paýmal bolan bolsa, haýsy bir zalymyň üstünde haky galan bolsa, hakyny gasp eden bolsa, hakyna zulm etýän bolsa, ittihadiýeler gurşap, onuň mukabalasynda kyýam etmeli, mazlumyň, garyb-u miskin, ýetim-u ýesir, biwe-u biçaralaryň hak-hukukyndan difa etmeklik bizleriň hem wajyby we paryzamyz, bizleriň mahbub pygamberimiziň sünnet we tarykasy aziz kowumlar. Inşallah hemmeleriňiz amadasyňyz we haýyr bolsa Allah Taala muwaffak etsin. We soň wagty ki bular dest-be-dest bolup ahd-u peýman edenden soň gylyçlaryny ýalaňaçlap we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem bileti bular jemlenişip As ibn Wailiň üstüne bardylar. As ibn Waile baryp aýtdylar ki, Sen şunça mal daraýyňy doýmadyňmy? Bir garyp biçara bir musafir uzakdan bir näçe kala getiren, tijaratlyk etmeklik üçin, ahli perzentleriň bakmaklyk üçin, halal rysgy tapmaklyk üçin, sen şunça haryt we bigaýrat bolduňmy ki bir musafiriň malyny gasp edip alyp, muny bermän? Eger maly tiz çykaryp bermeseň, Şul pursatda seni katlam ederis, maly senden alarsam diýdi. Subhanallah. Wagty ki bularyň bul ittihadiýesini we bul gaýratyny görüp As ibn Wailiň özi aşak garap gitdi, gepläp bilmedi. Fawran mallary ki bardy, gasp edip alyp giden öýüne eltip goýanda hemmesini getirip çykardyp berdi we mazerat diläp, bahşişlik diläp aşak garap durdy. Garaň aziz kowumlar, ittihadiýe kowumyň içinde bolsa, haýyrha moýsefitler, dindost moýsefitler, hudaters moýsefitler öz ortalarynda her halatda meşhur almaly, ittifak we ittihatlyk orta getirmeli, mazlumdan difa etmeli, zalym hetmen serkup bolýar, zalym hiç birle zulum edip bilmeýär, zalym hiç birle üstüne kelle göterip bilmeýär, wagty ki hudaters moýsefitlerimiz, Babaýlar moýsefitlerimiz ittihady gurşap, mukabylynda kyýam etseler, mazlumdan difa etseler, bul bizleriň Pygamberimiziň taryhy haseneleri we sünneti aziz kowumlar we bizleriň gerdenimize lazym we wajyp ki, bizler öz ortalarymyzda ittihady düzetsek we mazlumdan difa etsek. Eý, maňa näme diýip her kim ýagşy bolsa hem, hudaters bolsa hem, ybadatgüzar bolsa hem, Ýagşy moýsefit bolsa hem maňa näme diýip her kim öz gamynda bolup ýörse, onda zalymlar köpelip, haky-hukuklar paýmal bolup, Allahtagalanyň gahru-gazaby joşa gelip, gyşlag-u karýalarda kowumlar halak-u tabah bolmagyna sebäp bolmaly. Zulum her ýerdeki bolsun Allatagala maaf etmeýär, ol ýeri soň tabah edýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý ummatlarym diýdi. Sizler ýa ittifak bolşup zalymyň elinden tutarsyňyz, zalymy gaýtararsyňyz, mazlumyň hakyny alyp berersiňiz. Eger alyp bermeseňiz Hudaý Taala üstüňize gahar gazabyny nazyl eder diýdi. Şol jähetden aziz kowumlar öz mahbub pygamberimiziň mana bul sirat-u taryhyndan sabak almaly, mazlumdan difager bolmaly, zalymy serkub etmeli. Zalymyň mukabalasy ittihad bolmaly. Gyşlag we karýalarymyzda her kimiki zalym bolsa, mukabalynda durup, mazlumdan difa etmeli we ony serkub etmeli zulumyndan gaýtsyn. Eger zulumyňdan gaýtmasaň, seniň zulumyňda awsatyndan besse gyşlak tabah bolar. Hudanyň gahar-gazaplary geler. Ony düşündirmeli. Ýagşy gep bilen, eger ýagşy gepden bolmasa, onda gylyjy ýalaňaçlap mukabalynda durmaly we ony serkub etmeli, mazlumyň hakyny ondan alyp bermeli. Bul muhlis moýsefitleriň, hudaters kowumlaryň faryza we wajibasy ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tarapdan olaryň gerdenine goýlan. Allah Taala hemmelerimize hidaýat nesip etsin, ittihadiýe, difa az mazlum, difa az garyp etmeklige we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň mükeddeken sypaty we olaryň sawanihu taryh sireti şuldy ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ol ittihadiýe şamil bolandy, oňa uzu bolandy ki garyp we miskinden difa edilmeklik üçin gurşalan ittihadiýesi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. Jowanlyk halatynda garypçylyk etdiler. Bular şul on bäş, 16 ýaşyndan tutup ta 20 ýaşlarynaça bäş ýyl Pygamber sallallahu aleýhi we selleme öz inagalarynyň hem mallaryny bakyp berdiler. Goýunlaryny, geçilerini we kowumlarynyňkyny hem Pygamberimiz bakyp berdiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden Hazreti Abu Hureyre radiyallahu ta'ala anhu rowaýat edýärler mutawajjih boluň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, hiç bir pygamber ýok ki ol goýun bakmadyk bolsa diýdiler. Bir leku 24 müň kemüş pygamber ki öten her bir ekleri goýun bakan diýdiler pygamberlerimiz aýtdylar. Soň sahabalar soradylar, Ýa Resulallah, siz hem goýun bakdyňyzmy diýdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Beli, men hem öz familymyň, inagamyň goýunlaryny we ähli Mekgäniň goýunlaryny hem bakýordum, birnäçe kyratlaryň mukabalasyna diýdiler. Kyrat diýip tyllanyň bir näsini böleklerinden bir bölegi aýdýar. Tylla puluň, ýagny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Üjrete, kowumlardan üjret alyp, goýun bakan ekenler. Hemçaniki mana şu wagtda bagzy byradarlarymyz üjret alyp, aýlyk alyp goýun bakyp berýärler, aýlyk alyp ýa ýyllyk alyp ýa günlük alyp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem çopanlyk eden ekenler. Bul pygamberlerimiziň tarykasy. Çopanlyk halal tarykada sadakat bilen we haýwanlara rahm etmeklik bilen Heýwana gaty urman we merdimiň hakyna hyýanat etmän, halal tarykada etmeklik bul pygamberlerimiziň sünneti, pygamberlerimiziň tarykaýy hasanasy, munda haýyr bar, munda bereket bar. We ýene Fathul Baryda rowaýat edipdir, Nasr ibn Hazan diýen bularyň özi rowaýat edýärler ki, bir gün Ortasynda birazrak neferleriň özi, bularyň özi, Eh, bizlerde düýe kän, bizlerde goýun kän, düýe bakmaklyk ýagşy, düýäniň owaýy kän we goýunyňky kän, şul barada bahs edip otyrdylar diýýär. Soň şo pilläsinde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem geldiler we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Hezreti Musa aleýhissalam pygamber boldy, Şulara pygamber bolmazdan owwal goýun bakdylar, çopanlyk etdiler diýdi. Hezreti Dawut aleýhissalatu wessalam hem pygamber boldy. Bular hem pygamberlik berilmezden öňsire çopanlyk etdiler, goýun bakdylar diýdi. We men hem pygamber boldum, men hem pygamberlik berilmezden owwal goýun bakdym we çopanlyk etdim diýdiler. We bu rowaýatlardan maglumm bolýar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem jowan halatlarynda bularyň wezipesi garypçylyk, ýagny mal bakmaklyk we şonuň şekilde ony başga kowumlaryň mallaryny üjrete bakyp bermeklik bul hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bir taryky haseneleridi ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şunça sadakat bilen Diýanat bilen we mallary ýagşy ýerde otlatmaklyk bilen merdiň mallaryna hyýanat etmän zerre barabar mallary bakýordylar ki, hemmäniň özi haýyş etýordy ki malyny eltip pygamberlerimiziň bakýan mallaryna goşsa we kança üjret ki pygamberlerimiz dilese şonça üjretleri pygamberlerimizge berýordylar we pygamber sallallahu aleýhi we sellem hulasa şul ki olaryň özi çopanlyk etdiler goýun geçilerini bakdylar we ol Munda haýsy bir aýyp ýok. We munda kança-ha hikmetler bar. Biri-hä maldarlygy, çopançylygy, pylana-ha çopan diýip, oňa haýsyýet bermän, emniýet bermän ýörmeli däl. Näme üçin çopançylyk bul pygamberleriň eden wezipeleri. Hä, garypkarlygy, We garypçylygy merdim öz ortasynda bet görmesin diýip Allah Taala öz pygamberlerine hem çopançylyk etdiren. We ýene çopançylyk etmeklikde bir hikmet bar eken ki muny ulamalaryň özi ýazan, her kimiki maly köp baksa onda Moýsepitligiň tejribesi, onda howsala, sabyr, hilim köp bolýar ekeni. Çopançylyk etmeklik bilen. We Allah Tagala pygamberleri ummatlarynyň üstüne çopan etmeklikde, ummatlaryň üstüne sarparast edip, ummatlaryň ortasyna oňuşdyrmaklygy, ittifaklygy, ittihatlyk getirmeklik, hemmesine kanaat bermeklik, hemmesini bir ýoldan alyp gitmeklik. Bul wezipe paýgamberlerge beriljekdi. Şol jähetden paýgamberler Allah tebarek we taala paýgamberlik berilmezden owwal çopanlyk wezipesini etdirdi. Taýynki şol tarykalar bularga malum bolar ýala hem çynanyki goýunlarda hu olarda akyl hem ýok. Olarda her gaýda her tarapa gidýär, aýdanyňa edeni ýok, gepiňe düşeni ýok. Wagtyky bir näçe wagtlap goýun baksa kowalap, wa howsala peýda bolýar, sabyr peýda bolýar, tahammul peýda bolýar. Soň olary jemläp bir ýoldan äkitmeklik, bir ýerde ýatyrmaklyk, bir ýerde turuzmaklyk, ittihad-ittifak etmeklik, bul sypatlar peýda bolýar. Pygamberler şul ýagşy hikmet we sypatlary öwrensin diýip Allah tebarek we taala olara çopanlyk wezipesini pygamberlik berilmezden owwal beren. We başga hem sanjaha hikmetleri bar. Amma bir mesele şu ýerde köp muhim ki, çopanlyk eden adam, maldarlyk eden adam şonuň siýdiklerinden we ketde nejasatlerinden her gança ihtiýat etmeli we ihtiýat edilmese, eger kärlerine Many salat mikdary degen bolsa, namazlaryny men edip we dünýäde hem köp müşgillere galmaklyga we ahyretde hem gabyr azabyna sebep bolýar eken. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Sizler saklanyňlar mallaryň siýdiklerinden diýdi. Näme üçinki, azaby gabryň özi ekseren mallaryň siýdiklerinden bolýar diýdi. Bedeniňi, käläňi napak saklamaklyk, çapal etmeklik, we kälelerine olaryň nejasatlary degse ýuwman, artman, namaz okyp oturum-turum edip geziberseň, ana şol mallaryň çatallyklary endamyňa degse, muny päklemeseň, saplamasaň, ihtiýat etmeseň, ammyý azaby kabyr pygamberlerimiz aýtdylar ki, şol mallaryň tizliginden saklanmaýyşlykdan bolýar diýdiler. Hulasa şol ki her kim iki maldarlyk etse, her gança sadakat bilen, takwalyk bilen, ihtiýat bilen etmeli we muňa hiç bir neň etmeli däl, hiç aýb-u ar etmeli däl ki bu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wezipesi halallyk, sadakatlyk bilen etse hatman Allah tebarek we taala halal ryzk-rozy oňa ata etmeli. We namazlary kaza etmeli däl. We hekalan çatal boldy diýip namaz okyman ýörmeli däl, şeraýytlaryna we zowabitlerine riaýat edip maldarlyk etmeli. Haýsy adamlar ki maldarlygynda bereket bolany ýok, illeti şol ki, ol maldarlyk üçin namazlar kaza bolýar, ybadatlar terk bolýar, we mallara hyýanat bolýar, bir-biriniň mantykasyna hyýanat bolýar, ekser mallara zulumlar bolýar, we mallaryň siýdiklerden özleri saklanany ýok. Ana şu rakam müşgiller tapylanlygy üçin mallarda hem haýru-bereket galan däl. Amma şol müşgiller ýok bolsa, onda hetmen maldarlykda haýru-bereket bar. Bu günki mallaryň ryzk-rozylar çöllerden guryp otyr, hemme müşgil özlerimizde. Hemme müşgil maldarlaryň özünde. We näme üçinki şol şeraýyt we zawabyt sypaty Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ki maldarlykda riaýat edilen, şoňa riaýat edileni ýok. Şol jähtden hemmelerimize muhim ki maldarlygyň tarykalaryny we adaplaryny we ony bilip, eşidip oňa riaýat etmeli, ta ki bu müşgiller ortalarymyzdan rafa bolup, jalalar ýagyp, çöllerimiz, jeňňellerimiz sersebz we şadap bolup, mallarymyz doýar ýanan. Allah Tagala hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tijaratlyk hem etdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 18 we 20 ýaşlaryndan ta pygamberlik berlinçe soň tijaratlyk wezipesini hem etdiler. Bakaýyn inşallah nä tarykada pygamberlerimiz tijaratlyk edense we kim bilen tijaratlyk edense we tijaratlarynda haýsy keramatlar, haýsy haýyr bereketler berlense, ony inşallah aýanda jumada 9-njy başynda huzurlaryňyzda bakaýyn inşallah aziz beýan bolar. We bu günki bakşda, Sirat Resulullah we Taryh Islamyň bakşynda bizlerge ketde-ketde üç sabak hasyl boldy, mutewejji boluň, sabak alyp gitmeli, urana eşidip gitmeli däl. Owwalky sabak şul boldy ki, mutewejji boluň, kowumyň ortasynda naittifaklyk jenjel düşse, edip bilseň islah etmeli, bolmasa goşulmaly däl, özüňi tartyp durubermeli bir gapdala. Eger aýdanyň olar ýanak bolsa, diýeniň tutlar ýanak bolsa, hetmen köşüş etmeli islahat getirjek bolup, ittifaklyk getirjek bolup. Bolmasa daman urup, tereziniň pellesine münüp goşulyşyp, ody tutaşdyrmaly däl ekeni. Ana bu bir sabak pygamberlerimiziň taryh we siretinden bizlere hasyl boldy. Ikilenji sabak şul ki, kowumyň ortasynda ittifak we ittihatlyga. We mazlumdan, garybu-misginlerden difa etmeklige, zalymyň öňüni almaklyga eger ittihadiýe kaýym bolsa oňa goşulmaly, oňa hemkarlygam etmeli, oňa jany-maly hyzmatam etmeli, ol adamlar bilen bile bolmaly, hemkar bolmaly. Ana bu sypat bizlerde baýatki peýda bolsa bu ikilenji sabak. Üçlenji sabak şuly ki, maldarlygy paýgamberlerimiziň tarykasynda etmeli. Goýun-geçi bakýan adamlara we olara Neň bermeli däl, ar-u aýp etmeli däl, pelany çopan, pelany çoluk, pelany pelan rakam, aýp bermeli däl, belki, olar hem garypçylyknyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň eden wezipesi we ony hem sadakat bilen, diýanat bilen, adalatlyk bilen, rahm-u şefakat bilen mallara we olaryň hak-hukuklaryny ada etmeklik bilen we bul wezipäni enjam berseň haýr-u bereket bolmaly. Mana bu üç sabak bizlerge hasyl boldy. Allah Taala şu sabaklara amal etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin hemmelerimize. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we sahbihi ecmaîn.